Häkimiýetler marada büdjet işgärlerinden mezburi gowuça çürtüm üçin pul ýygnaýar. Mara vilayatyna her ýyl bolşy ýaly ýene gowuça çürtümine döwlet edara kärhanalaryndan pul ýygnalyp başlany diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 4 awgustda anonim şertde regiondan habar berdi. Paýta çürtümine owa hojalyk edaralary, suw edara, kommunalny edara, hassahanyň işgärleri pul tawsyrmaly boldular diýip habarçy aýtdy. Bu döwlet edara kärhanalaryna her bir işgärden häkimiýetler tarapyndan ýygnalýan pulun möçberi 30 manat. Türkmenistanda ösürilip ýetişdirilýän gowuça ekiniň çürtüm işlerini iýulyň ahyrlaryna, awgustyň başlaryna bat berilýär. Soňky ýyllarda häkimiýetler ýurdun paýta önümçiligine raýatlaryň mezburi zähmetinden peýdalanmak işlerini çürtüm döwrüne çenli öňe çekdiler. Ýurtda ykdysady kynçylyklar ýitileşýän wagty bu ýyl marda häkimiýetler büdjet işgärlerinden çürtüm bahanasy bilen pul çöpleýär. Geçen ýyllarda döwlet edara kärhanalarynyň ýol başçylary bu çöplenýän pullaryň hasabyna çürtüme çekilýän büdjet işgäriniň ornuny hakyna tutma işçi goýberilýändigini aýdýardylar. Eýsem pulu kim ýygnaýar, nädip ýygnaýar, anyk näme sebäp bilen ýygnaýar, pul ýygnamak işi nähili ýerine getirilýär. Bu talap haçana çenli dowam edýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä Marynyň döwlet edara kärhanalaryna çürtüm üçin her işgärden 30 manat möçberini pulu edara ýol başçylary talap edýär. Ýöne geçen ýyllardan tapawutlukda bu ýyl Marynyň ykdysady çökgünlükden ýetinagat ýetmezçiliginden ejir çekýän büdjet işgärleri çürtüme pul bermäge derek özleriniň köpçülikliğin häsiýetde gowuçanyň mezburi çürtüm işlerine gatnaşmaga isleg bildirýänliklerini aýdýarlar. İşgärler öz nägiliklerini bildirip pul bermäge ýagdaýlarynyň ýokdugyny aýdýarlar. Paýta çürtümine özleriniň gitjekdiklerini başlyklara duýdurýarlar diýip radionyň habarçysy özü bilen söhbetdeş bolan ençeme büdjet işgäriniň sözlerine salgylandy. Ýöne edara başlyklary muňa razy bolmaýar. Habarçy bilen söhbetdeş bolan ençeme büdjet işgäriniň tasdiklamagyna görä edara başlyklary işgärlerden pul talap edýär. We özlerine de şeýle buyrugyň ýokurdan berilýändigini düşündirýärler. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran marly bir büdjet işgäri bu talaplara boyun bolmadyk işgärlere ýol başçylary tarapyndan işden kowulmak haýwatynyň atylýandygyny gurrun berdi. Bu aralykda çürtüm üçin pul talap edilýän işgärleriň ençemesi öz aýlyklaryny nagtlaşdyryp bilmeýänliklerini aýdýarlar. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň bankomatlardan pul nagtlaşdyrmagyň kynçylyklary barada ýergiderli habar berip gelýär. İşgärler aýlyklarymyzy nagtlaşdyryp bilemzok. Biz nädip bereli diýseler edara başlyklary bizi ol problemaňyzy gyzyklandyrmak, işlejek bolsaňyz döwlet siýasatynyň ähli çärelerine gatnaşmaly bolarsyňyz diýip aýdýarlar diýip habarçy gurrun berdi. Halkara hukuk topolary Türkmenistanyň paýta önümçiligine mezburi zähmetden peýdalanmagyny ýyllar boýu tanqidlap gelýär.